Bulun bir halının havarı tutuluy. Bir ovalara da aylanıp göreli gatı köp YouTube'larda çıkışı diýerler, TikTok'larda her türlü palçykly ýollar paýlaşýarlar. Welin ýa bolmasa köçede el terip oturanlar bar. Bular näme üçin köpelýär? Ya bolmasa işe girip bilmeyen adamlar birje turdan öňüne oçura durýarlar. Ya bolmasa üstüne hat ýazýarlar iş bilen üpjünedin biz işsiz otyrys başgalamyz aç diýip ya millet taşerurda gitjek bolýarlar kazanç üçin. Emma şoňa da ýol ýok. Ana aýdyň Türkmenistanyň aeroportuny baryp arkaýyn daşerurda çykyp bilen adam bamy? Ýazın kommentariýada çykyp bilýäňizmi arkaýyn? Hiç bir para bermän, peşkeş bermän, viza çypjyk arkaýyn ýurdun daşyna çykyp bolýarmy? Siziň döwlet guruluşlaryňyz işleýän bolsa çykyp bilerdiler. Emma onu dile getirmek gerekdir. Islen pudoňyz çüýren medisinaňyzam şoň ýaly. Men onu gaýtalap oturmaýyn. Sizde şol sorawlar emele gelmeli. Döwlet başyndaky oturanlar size degişli ministrler, onuň aşagyndakylar, onuň ýokarsyndaklar, bul kürreli eşekler, onuň Reşit Meredifleri, bularyň kellesine gelmeli şo soraw. Näme üçin halk nägile diýip? Näme üçin halk nägile? Näme üçin halk köçe çykýar, protest edýär? Nägileligini bildirýär, hat ýazýar. Dyn gyzy hat ýazýarlar, elimizden jaýymyzy alýarlar. Jaýymyzy alan mellegimizden salan jaýymyzy ýykýarlar, traktor gelip ýykýarlar. Bu zatlar näme üçin bolýar, näme üçin halk beýdip nägilelik bildirýär, gitdigiçe de köpelýär adamlaryň nägileligi diýip siziň kelläňizde pikir gelen okmy? Gelmedim. Näme üçin? Size halk gerekdir. Şo döwletiň diňe 5 manady gerek size. Ýeriň astyndanam, üstündenam satyp bilseňiz, satyp şo 5 manat siziň bar aladaňyz. Şeýlemi?